Yoş gelin Abdurrahman Tüyeci. Yoş gelin men sen päliňe hayran. Yaşayış genligin men senne görýän. Yoşa sessizce iş edişiňe, yoşa gülüşiňe duruşuňa gurban. Meňzeşlikler azel biziň akbally. Her birimiz geldik uzak bir yurtdan. Yurdunda kemçilik, taşta aýralyk. İkimiz hem doly, kalbimiz dertten. Göwnüme girşiňne yoşa boldy. Mehriňi berşiňne yoşa boldy. Ene bolup alyp çagy eliňe, huda saýraşyňda yoşa boldy. Sözleriň kebelek ganatyýaly, bakışyň ýyldyzlaň bakışýaly. Yüregiň giň asman, ýüregiň bolsa çeşmäniň ýuwşa akışýaly. Elbet senem adam, käde gynanýan. Ýöne şol wagtda päliň giňleşýär. Sen qaharyň gelen wagtynda sesiň, men ýöne keýsesim bile deňleşýär. Bir unertir sana nefsim gıyıldı. Telefonun başına otyrdyň ağlap. Yatallar turmasın deyip yumuşa. Ene deyip bağrına dağlap. Yoş sesli içkin ağlayan. Eneň ölenmişin yurduňa eýdat. Bir şemýaly yoş eriyip otyrdyň. Sen ýeriňe menden çykdy bir peryat. Güller geçti, yine yaşamalı biz. Yine sen süpürýän yürekleň posun. Yoşa soğurup gam tikellerin. Kalbimda ekýarsyň, söýgü posasyn. Yoşa gelin.